Hemmäňize salam, ýetmedige papalam. Meniň adym Ali. Men sizi güldürmäge synanyşamok. Men size ajy hakykady aýdasym gelýär. Mähriban ejeler, kakalar, hemme çagalaň adyna haýyşt edýän, gaýrat ediň, sögüşmejek boluň. Araňyzda biz çagalar kösenýäs. Ejemden bir zat sorsaň, bar kakaňdan sor diýip ugradýar. Kakaňdan bir zat sorsaň, bar ejeňden sor diýip yzyna ugradýar. Ana şeýdibem tüt, şikdik-şikdik-şikdik. Poýuz ýaly iki arada gatnap dursuň. Ikisiniňem ýüzünden gar egýär. Ejem telewizorda domduwa bilen başagaý, kakam kompýuterde futbol bilen başagaý. Ikisiniňem ýanyna barsaň, jyzyt Güýçli dogry. Ýöne gürrüň aramyzda galsyn. Öýk sögüşip gygyryşyp oturanlaryndan öýkülişip gepleşmedikleri has gowy. Gulagyň dynç alýar-ow. Indi şolary ýaraşdyrmak seň boýun seniň boýnuňa düşýär. Eger okuwdan gowy baha alyp gelen bolsaň-a çişip, öwünip, öýe sygman ikisine-de görkezip, boluň indi ýaraşyň-da diýip bolýar. Emma okuwda nädip, nädip gowy baha alyp geljek, eger ejeň-kakaň saňa sapaklaryňa kömekleşmedik bolsalar? Ertesi gün sapakda sen näme aýdyp berjek? Ejeň-kakaň sögüşip otyrkalar biri-birine aýtýan sözlerini aýdyp berjekmi? Sözme-söz. Mugallym bu sözleri eşidip, Ýöne ýaşlylaram hezil berenog-ow. Onuňam agramy bize düşýär-ä. Bir gün gije turdum aýak ýoluna diýip, aýak ýoluna baryp otyrkam, ejem kakamyň ýatýan otagynyň çyrasy ýanyk eken. Içindenem ýuwaşja gülki sesleri gelýär. Ýuwaşja dönjüp barsam, näme etýärler diýip sorasaňyzam. Goşa gumry ýaly bolup, agzybirje bolup, meniň gündeligimi barlaýarlar-a. Indi men ýaraşanlaryna begenjegimem bilemok, gorkjagymam. Ýok, siz pikir, pikir edip oturmaň, meň bahalam diňe bäşlik. Ýöne adamçylyk-da. Men uzaldyp oturmaýyn. Üns berip diňledigiňiz üçin sag boluň. Maşgalaňyza jan saglyk, agzybirlik arzuw edýän. Siziň bilen Aly Ataýew, sag boluň.